В Украине действует государственный проект «Хочу жить», который помогает военнослужащим армии России. Наши спецподразделения уже вывели сотни российских солдат через линию фронта. Yaşamak isteyen adlı Ukrayn projekti Rossiya Federasyası tarapından söwüşýän Türkmenistanlaryň sanawyny halk köpçüligine ýetirdi. Türkmenistanly ýurtdaşlary iş gözlegini el ýeterli bolan ýurtlaryň biri hem Russiya Federasyasy bolup durýar. Ol ýerde insan hukuklarynyň bozulmalary ilkinji gedek däl. Habar kanalymyzyň geçen sanlarynda hem Türkmen işçi migrantlaryň Ukraina garşy ýurtbasar söwüşe gatnaşmaklaryna mejbur edilýändikleri barada halk köpçüligine ýetirilipdi. Doğanlar iş deyip ağırlap şunyalık ýagdaýa düşdüm men. Şoň üçin bärik gelmek size düýünden gerek däl. Elbette beýle töwekkül hereketleri ýüzürmeklik Türkmenistan watandaşlaryny ýurtdaky ykdysady kynçylyklar mejbur edýär. Hukuksuzlyk, işsizlik, adalatsyzlyk yerli halky gysyp goýurup barýar. Bilinişi ýaly bu zulumlar öz-özünden döremeýär. Halkyň aladasyny etmeli yerli hakimiýetler emelsizlikden ziýanyň agramyny ölçäp bilmeýärler. Yaşamak isleýän adly Ukrayn projekti sosial media platformalaryna Russiya Federasyasının ýurtbasar söwüşini hakyna tutma Türkmenistanlaryň sanawyny çap etdi. 2024-2025 ýyllar dowamında ýaşy 20 bilen 61 aralygy Türkmenistanly ýurtdaşlaryň 170 sansy şol sanda bir denanyň hem bardygy. Olaryň azyndan 27-siniň ölendigi hasap alınıpdyr. Türkmenistan ýapyk ýurt bolup internet VPN-siz ulanyp bolmaýanlygy Merkez Aziýa ýurtlarynyň arasynda berk senzurasy bilen tanalýar. Ýurtdaky aşyry işsizlik we aýlyk haklarynyň pes bolmagy yerli halky Russiya işçi migrant hökmüne göç etmäge mejbur bolýandyklary bilen bellenip geçilýär. Yaşamak isleýän adly Ukrayn projektindäki makalanyň dowamında Merkez Aziýa halklarynyň arasynda bu sanyň azlyk etmegi, olary söwüş meýdanyna täze et bolmakdan goýramaýar diýilip ýazylýar. Bu 200 töwereg hakyna tutma eskerleriň sany Türkmenistan hakimiýetiniň şu mesele dikkatyny çekmelidir we yerli halkyň arasynda maglumat paýlaşym işlerini geçirmelidirler. Bu jinayet işidir. Üçüncü ýurtlaryň ýurtdaşlarynyň Ukraina elýäragly gelenleriň hemmesini jogapkärçilige çekilmek üçin iş prosedurasyny alyp barar diýilip bellenilýär. Türkmenistanyň bekanun gelen sözlü hökümeti beýle statistikalaryň garşysynda emelsiz hereketleriniň üstüni informasiýon propagandasy bilen bastyrmagy dowam edermi? Bu 200 töwereg watandaşymyzyň görnäçesiniň enes aglap galdy. Näçesiniň bolsa ýan ýoldaşy ýeke galdy. Näçesiniň çagasy hem ýetim galdy. Bu soraglara jogap aktarmak Türkmenistan ýurtdaşlarynyň jogapkärçiligine galdy. Выйти с нами на связь. Может, кто слышал или видел, я вас умоляю, помогите в поисках моего отца.